Türkmenistanda ideksiz itler ýene-de köpçülikliğin rehimsizlige sebäp bar bolýar. Soňky günlerde Aşgabatyň käbir etraplarynda itleriň ençemesi öldürildiği Türkmenabatda hem itleri öldürmek boýunça işler geçirilýär. Şol bir wagt aralygynda ýaşaýjylaryň itleri üçin penahana döretmek baradaky nowatdaky gaýşy ýene-de yerli häkimetler tarapyndan ret edildi. Soňky günlerde Türkmen paýtagtynyň birnäçe etrapçasynda ideksiz itleriň tutulmagyna degişli ýagdaýlar ýüze çykdy. Aşgabatdaky habarçymyzyň sözlerine görä jemaat gulluklaryň işgärleri tarapyndan öldürilen itleriň birnäçesiniň jesetleri Aşgabatyň Paragat 2 etrapçasynda şol sanda ýyl içinde Vodniki diýilýän ýerde gözeýler. Aşgabatyň gowşan suratlarda birnäçe itin köçede çaşyp ýatan maslyklaryny görmek mümkin. Aşgabatdaky it kırgynçylygy bilen bir wagtda Türkmenabatda hem itleri öldürmek boýunça çäreler geçirildi. Yerli ýaşaýjylaryň maglumatlaryna görä jemaat gullugynyň eşiklerine geýnen adamlar ýörüýte awtologly aýlanyp itleri ýok edýärler. Öldürilen itler ýörüýte awtologa ýüklenýär. Azatlyk radiosyna gowşan videoda gyzgyl trenkli ýörüýte uly awtology onuň ýanynda jemaat gulluklarynyň işgärleriniň eşigine geýnen birnäçe adamyň duranlygyny we ýerde ölü itin maslygyny görmek mümkin. Türkmen häkimetleri 10 ýyla golay wagt bäri itleriň we pişikleriň rehimsizlik bilen ýok edilmegine degişli ýagdaýlary resmi taýdan kommentirlemekden ýüzewrýärler. Bu aralykda haýwanlary gorap çykyş edýän raýatlara batyş görkezilýär we olaryň ideksiz itleri köçelerden ýygnamak we penahana döretmek boýunça inisiatiwalar häkimetler tarapyndan goldaw tapmaýar. Geçen ýylyň iýulynda ýurtda itlere rehimsizligi gadagyn edýän itleri köpeltmek we kinologik işler barada kanunyň kabul edilmeginiň ideýany Türkmenabatyň ýaşaýjylary itler üçin penahana döretmegiň uğruna çykypdy. Emma muny başda wada beren yerli häkimetler öz sözünde tapylmady. Liwap vilayatynyň we Türkmenabad şäheriniň häkimlikleri raýatlaryň şondan bäri ýazýan arzalaryndan ýüzewrýärler. Türkmenabad şäheriniň häkimliginiň orunbasary B. Açylov tarapyndan gol goýulyp, fevralyň aýagynda berilen jogaby ýene-de odalky jogaplary gaýtylady we raýatlaryň haýyşy ret edilip ideksiz it pişikleri tutmak we saklamak üçin ýörüýte döwlet edaralarynyň iş geçirmeginiň göz öňünde tutulýanlygy habar berildi. Şeýlelikde haýwanlary goraýjylaryň 2022-nji ýylyň 26-njy iýulynda kabul edilen we prezident tarapyndan gol çekilen itleri köpeltmek we kinologik işler baradaky kanun esasynda edýän ýüzlenmesine 2020-nji ýyla degişli hökümet kararyna salgylanyp jogap berildi.